galdyrýaň. Şu gazetaň o tertip-düzgüni berjaý talaplary doly berjaý edilende, indi baky zad-a ýok-la, baky baky-da. Ýöne uzak wagt saklanýan zat. Nesip bolsa adamlar hezil ederler, görerler, Azatjan ömrüň uzak bolsun diýip, meniň çykyşyma serederler-de, taňryýalkasyn saňa aýdarlar, hamana sen çykyş edýän ýaly ýazgy eden sen-dä. Onuň orujuňam ýertmek nesip etsin. Bir ile-güne özüň ýaly hyzmatly ogul bolsun. Iliň derdine ýaraýan ogul bolsun. Il bilen bile aglaýan, bile gülýän ogul bolsun. Sagamyrat, näme obamyzda Hudaýa şükür konsert bilen umuman ýylda bir gezek, iki gezek gelýäs. Gelip durmaly. Gökje obasy näbelet obamyz däl, yrsgal tapan obamyz. Şan-şöhrat tapan obamyz diýsegem bolýar. Maryda Gökje, Aşgabatda Hitrowka, Balkanda Gyzylarbat, Lebap gapdalynda Kerki, Nuryşkany, Nuryşka eden obalar, şäherler. Şonuň üçin şu yrsgal döwletli oba Abdylla işanjanyň aýagy düşen ýer, demi düşen, nazary düşen ýer şu. Ýygy oturýanlyklaram şu töwerekde ýerleşibilseňiz hor bolmarsyňyz diýip sargyt edilen gökjelere horam däl, Hudaýa şükür, gowy ýaşaýan halkymyz bar, oňat ogullarymyz, oňat gyzlarymyz ýetişýärler bu taýdan. Ýaňky goh edip oturan körpeler nesip bolsa iki aýak iki günde diýýär, ullakanja bolarlar. Oba gelip toýlaryna, konsertlere hyzmat etmek nesibesinden Allajan aýyrmasyn. Şu güler ýüzli adamlaňam sany azalmasyn, ýerleri opurylyp durmasyn. Men iň gowy arzuwlary şu gökje ilimiziň ýaşaýjylaryna, şu konsertimize gatnaşanlara ýollaýan. Minnetdarlyk bildirýän. Geliň sebäbi siziň beýik bolmagyňyz meni beýgeldýär, mähriban tomaşaçylar. Beýgeliň, professional boluň, öwreniň. Soň şu ýazgylary rugsat edýänim siziň öwrenmegiňiz üçin, sebäbi size telewizorda, radioda öwrenere zat örän az bolýar. Siz meni gödek diýmäň. Men gödek däl. Çynymy aýdýan. Soň düşünersiňiz wagt geler. Ýöne ýok gara pişigi garaňky tamdan gözläp budumyza el urup, olam elimiz boş geçip, Gurbannazar pahyryň ölenleň ölümine sebäpkär ýaly diriler hyrçlaryny dişleşip ýörler diýýär. Ýitireňizseň düşünersiňiz, ýöne siz ýitirmäkäňiz düşünjek boluň. Men haýyş edýän, sargyt edýän.